Salamat Vatan TV kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Taýlanan habarlar gepleşigimiziň ýene bir sany siziň bilen ýaýlymda. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 27-nji aprelina sanyna Türkiýe dünýäsinde Metuwat ulgamyna hyzmatdaşlyk Alparslan Ceylan ahalteki bedewleriniň gadymy taryhy we Türkmenistana täze eýebas getirildi. Türkmenistanyň milli ýygnasy Kafa Nations Cup 2023 ýarşyna çykyş eder ýaly habarlary getirýäris. Gelin indi bolsa habarlara giňişleýin geçelim. Türkiýe dünýäsinde Metuwat ulgamyna hyzmatdaşlyk Türkiýe Respublikasynyň Istanbul şäherine 27-28 aprelde Türkiýe dünýäsiniň synçylarynyň, ýagny ýazyjy şahyrlarynyň simpoziumy geçirilýär. Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky ara gatnaşyk müdürliginiň gurulmagyna geçirilýän bu halkara şäher Türkiýe döwletleriniň arasynda medeniýeti hemde Metuwat ulgamyna hyzmatdaşlygy hasy ösdürmäge gönükdirilendir. Bu şäher beýleki goňşy döwletler bilen bir hatarda Türkmenistandan kim bir neçe jurnalistler gatnaşmak üçin dogonluk ýurda bardylar. Şolaryň arasynda Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň jurnalistleriniň bardygyny aýtmak has hem ýakymly. Şäher esasen köpçüliklerini habar berişdirişleriniň işi we häzirki döwürde ösüş uğurlary baradaky soraw jogaplar, çykyşlar, şeýle-de tegele ustalyň başyna gyzykly we täsirli gurumlar dowam etdirildi. 2 gün dowam etýän bu halkara simpoziumda Türkiýe döwletiniň köpçüliklerini habar berişdirişleri ulgamyna değişli idaralardan mehmanlar gatnaşdy. Alparslan Ceylan ahalteki bedewleriniň gadymy taryhy bar. Paýtagtymyzda Türkmen bedewiniň milli bayramynyň öňü syratynda Halkara Ahalteki Atçylyk Assosiasiýasynyň 13-nji mejlisi geçirildi. Halkara Ahalteki Atçylyk Assosiasiýasynyň müdiriýetiniň çözgüdine laýyklykda onuň düzümini täze agdalar kabul edildi. Manas Kyrgyz Türk Uniwersitetiniň rektory doktor Alparslan Ceylan hemde Hytaý Halk Respublikasynyň Atçylyk Assosiasiýasynyň baş sekretary Ýuge Gaýofenk agdalygy kabul edildi. Şonuň bilen baglykda assosiasiýanyň täze daşary ýurtly agdalarynyň sanly ulgam arkaly çykyşlary dinlenildi. Manas Kyrgyz Türk Uniwersitetiniň rektory doktor Alparslan Ceylan öz çykyşynda Halkara Ahalteki Atçylyk Assosiasiýasynyň agdalygyna kabul edilenligi barada hoş habary uly buýsanç bilen kabul edilenligini nykdady. Şonuň bilen baglykda ol Türkmenistanyň prezidentine tüýs ýürekden hoşallygyny beýan edip, assosiasiýanyň 13-nji mejlisine gatnaşmak mümkinçiligini ören şatdygyny belledi. Alparslan Ceylan Türkiýanyň Milli At üstündäki Oýunlar Federasiýasyna ýolbaşçylyk eden döwründe Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli geçirilýän çärelere ençemegede gatnaşanlygyny aýtdy. Häzirki wagtda ol ýokarda agdalan uniwersitetiň rektory bolmak bilen bu ýokary okuw mekdebine bilim alýan dürli ýurtlardan gelen talipler bilen bilelikde Türkiýe halklaryň milli at üstündäki oýunlarynyň dünýä almanyna we edebiýatyna münasip orun almak üçin bu oýunlara mahsus däpleri gorap saklamak we öwrenmek boýunça iş alyp barýar. Ajaýyp ahalteki bedewleri hem gadymy taryhy bolan bu oýunlaryň bedewi bolupdyr. Şonuň bilen baglykda bekeşli bedewleriň dünýä atşynatlygynyň kemala gelmegine, ägirt ulu orunyň bardygy we bu täsin hemde özboşly tokumatlarynyň alma taýdan çuňgur öwrenilmeligi bellenildi. Türkmenistana täze eýebas getirildi. Türkmenistana Fransa Respublikasynyň eýebas SAS kampaniýasynyň eýebas 330-200 kysymly P2F görnüşli täze ýük uçory getirildi. Täze uçor Aşgabatyň halkara howa mendiline gony. Bu ýük uçor 2021-nji ýylyň ýanwar aýyna Fransiýanyň eýebas SAS bilen Türkmen howa ýollary agentliginiň arasynda 2 sany ýük uçoruny satyn almak barada baglanşylan şertnama laýyklykda satyn alyndy. Novatak uçur eýebas kampaniýasynyň Türkmenistana iýberen ikinji ýük uçorudur. Oýul habar berişimi diýýäli şeýle görnüşli ýük uçoruň ilkinjisi mart aýyna Aşgabada getirildi. Eýebas A330 200 P2F dürli konfigurasiýaly ýükleri udag aralyklara daşamak üçin niýetlenendir. Daşalýan ýükleriň agramy 61 tonna ýetip biler. Şeýle uçurlar bilen ýükü 7.700 km udaklyga eltmek mümkinçiligi bardyr. Şolar wagtyň özünde her bir tonna ýükü eltmek bahaty epetli adalýa. 2023-nji ýylyň aprel aýyndan başlap Aziýa döwletleriniň Vietnam Sosialistik Respublikasyna, Koreýa Respublikasyna ýük gatnawlary ýola goýuldy. Şeýlekem Ýewropa döwletlerine hususan Çekiýa Respublikasynyň Germaniýanyň Frankfurt şäherine ýük gatnawlary ýola goýmak meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň milli ýygnasy Kafa Nations Cup 2023 ýarşyna çykyş eder.
Duşanbe şäherine geçirilen beje çekişlik dawaratyny futbol boýunça Türkmenistanyň milli ýygnasynyň Cafe Nations Cup 2023 ýarşyna garşy edaşlary ma'lum boldy. Beje çekişlik dawaraty online formatyna geçirildi. Bu barada Futbol Federasiýasynyň saýtyna belenip geçildi. Beje çekişliň netijesini Türkmenistanyň milli ýygnasy A topaşyda Özbegistanyň, Täjikistanyň hemde Omanyň milli ýygnalary bilen güç diýnaşmaga mümkinçilik aldy. A topaşydaky oýunlar Özbegistanyň Daşkent şäherine geçirilir. B topaşydan Eýranyň, Gyrgyzstanyň hemde Owganistanyň milli ýygnalary orun aldylar. B topaşynyň duşuklary Gyrgyzstanyň Bişkek şäherine bolup geçer. Yarışın geçiş tertibine laýykly toparçalaýyn tapgyrda oýunlar aýlaw görünüşine geçirilip, bir aýlawdan ibaret bolar. Soňra toparçalaryň ýeňjileri finalda toparçada 2-nji oruna eýlenler bolsa, 3-nji orun uğruna geçiriljek duşuga gatnaşarlar. Final hemde 3-nji orun üçin oýunlar Özbegistanyň Daşkent şäherine geçiriler. Cafe Nations Cup 2023 ýarşy 17-20 iýun aralygynda geçiriler. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Hatay Merkezde Aziýa daşary syýasat edaralarynyň ýolbaşçylarynyň 4-nji duşugy Nikaragua durnukly ulug ulgamyň dostlary toparyna goşuldy. Italiýanyň Expo 2030 konsepsiýasy tanışdyryldy. Arkada toparynyň anamly ýeňişleri ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Bugünkü size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indi sanlaryny diýdarlaşýançak hoşta bolun.